Owan gyrysynda bir boş guya çoponun eşegi gatşa. Eşek gıygırya, bağırya, çopon aljırap gidip owan adamlaryny alyp gelýär. Adamlar seredýärler, guydan eşek çykaryp bolmajagyna bilýärler. Çykarsaňam peýdasy näme? Gelwogty başga biriniň maly bir gaçyp kösenmesin diýip guyuny gömmek kararyna gelýärler. Her kim guya gumoklap başlaýa, oklanan gum eşegiň arkasyna düşýär. Her gum düşende eşek bir silkinýär. Eşegiň gum aýagynyň aşagyna gatşýar. Şeýdip wagtyň geçmegi bilen eşek guydan çykar derejesine gelýär. Adamlar muňa hayran alýarlar. Bu hekaýany aýtmak bilen näme diýesimiz gelýär? Durmuşda wagtyň geçmegi bilen biziň arkamyza bir näçe ýükler ýüklenýär. Biz şo ýükleri göterip gelsek, onda ýükler bizi ýere tarap basýar. Gowsy ýükleri arkamyza göterip ýörmän, ony aýagymyzyň aşagyna almaly. Şonda biz galarys. Her kimem maksat üçin beýge almagyny öz maksadyna ýetmegini arzu edýär. Janyňyz sag bolsun.